Aşıkmın sizde periňe aytalbaym sırrım demigen adamdymın çagynabay sen aytyrbay bilseň emine İyidir. kızıgam sizde perige men gıynalam çynda demige kişinimin çaçını katpaydegi gıynabay bilseň Eni çırkaçı demi. Ayday bir yüzüň nur çalıp Aziliňdiň oýlasam men aýlymda jatpaým doýtun çalıp Altınım çaçkan jaryktan aylanam görkü gur çalıp Aşykdyk işin gurusun degi men azapty tartdym doýman çalıp Gündüzdü betiň nur çalıp Kılıgyňdyň oýlasam je men üýümde jatpaým doýtun çalıp Gülgünim çaçkan doý jaryktan da gün böýler görkü gur çalıp Kızykdyn işi gurusun degi men gynony ele tartdym çalıp Bali. Abıdan sağa jaraşkan Akse dep takkan çıt tamaň ak köýnek çöngel atsaň sen akuday güldi kupkana Arnagan eken kudret ataylap berip büt sağa Göýgölü sonun jaraşkan je seniň gökmon çok takkandy çıt tamaň Gök köýnek çündoy gel atsaň je gögürdük göldi kupkana Gostogon eken tabigat degi baryň gosgoldop sunup büt sağa Bali. Yete gelügo beldeyin Belgi berip çakırsaň men belgiňe gantyp de gelbeyin Jaşlardan çykkan göksulum jamalyň guşudur dayın Jaraşkan periň ekensiň degi men jaňsanbay garap turbayyn Öňüldin nazik ıskotun Kozgotosun göksulum göstün algan taylakтай sen meni bozdotosun doy göksulum Ayakты salgan bozguştay samatasın doy göksulum Sagındırıp adamdy sen sargaytasın doy göksulum Ölüp bir kalsam kalarmın Jöňülböý bir teri bar bolsun Özümdi kılıp alarmın Aman bir bolsam tabarmın Jeň antaşyp koygon söz üçün men ajratyp alarmın Aman bir bolsam tabarmın Antaşyp koygon söz üçün men seniň adaga ajyp alarmyn Barakelde.